Mehriban yaşlar, hemmeňiziň bilşiňiz ýaly 2025-2026 okuw mevsimi dowam edýär. Eger de siz hem Türkiýanyň awraýly uniwersitetlerine bilim almak isleýän bolsaňyz, resmi namalaryň kabul edilip başlanandygyny ýatlaýarys. Türkiýanyň ýokary okuw mekdeplerine bilim almak üçin Türkiýanyň Istanbul şäherine ýerleşen Atavatan danışmanlyk kampaniýasyna ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 90 532 401 71 52 862 60 52 61. Şeýle hem diňe bir Türkiýede däl, eýsem Hytaý Halk Respublikasynda hem bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onlar resmi namalaryň kabul edilip başlanandygyny ýatlaýarys. Yine bir zat, daşary ýurtda bilim almak üçin resmi namalaryňyzyň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Buning üçin bolsa makul hyzmat terjime merkezinde ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55.